Salam hormatly vatandaşlar. Videonun yüzünü şu jay mutdi koydum. Aslında jay mut değil, yönü Kurtullaki, Beyleki 4 komnat jaylara garanda bahasy has amatly. Has elyeterli bahada bolan üçin yazdım, yalnız düşünmem. Indi bolsa jay öz gözüňiz bilen görün. Synlan jay bahasy videoň dowamy hukman aýdyp geçsek, jay täze gurtly, batly bazarın ýany 4-ün 1-nji etazy, 4 komnat, 155 kvadrat metr, hemme dokumentler satlyga taýyn, propiska boş, jay dizaynerski remont edip oňorlan, kuchnyada görýän ähli mebel tehnikalary Hansa firma, ýani Germaniýanyň firmany önüm bolan mebel tehnikalaryny üçin edilen, galan komnatlarda ýerleşdirilen ähli mebeller, italyanski, tureski mebeller, jaya hiç hili ardan bahadan hiç zat ulanılmadık. İçinde görýän ähli zatlaryňyz galya, bir şu jaya eşiňizi alyp, agdy bir maskalaryňyz bilen giraýmak galya. Videoda ünseren bolsaňyz, gyýjaşlar üçin aýratyn komnat, oglanjy üçin aýratyn dets komnat badyr. Başga jay hakda näme gylplanýan bolsaňyz, aşagda nomen bellek geçen, arkaýyn jaňa daýym. Sag bolun doganlar, hemmäniň işiniňize üstünlük.